Salam ediz vatandaşlar, edilleşler. Giýçäk şeýlemäňde şugun siz illeşler Dublin prosedurasy barada öz bilýän zatlaryny siziň bilen paýlaşmakçy. Köpüňiziň bähbidine bolar diýip pikir edýän. Çünki şu zatlar barada habarsyz bolan bar, bilmeýän bar. Eee Meniň öz başymdan geçiren käbir zatlarym bar. Men barada aýdylanmışlar bar. Olary hem size anyk faktlar bilen häzir aýtmakçy. Çünki bu mışmışlary biziň ýanymyzda, biziň dostumyz, biziň aktivistimiz ýaly bolup çykyş edip görendäňem türküň näme maksat bilen şu gepleri ýaýradýanyny düşünmek kyn ýöne men ony görüpçilik ýa-da görülmeçilik diýip hasaplaýan. Çünki biz käbir gatnaşyklarymyzy biz kenara goýduk vatandaşlar. Biz kenara goýduk. Belli bir kemçiliklerini görendikden soň. Yani ol hökümete işleýänleriň subutnamasy däl ýöne her bir adam deňem däl. Şonuň üçin temany uzağa çekmän size şuň Dublin prosedurasy barada görüň bermekçi. Görüň berjek temam ha görüşüňiz ýaly. Şunu hem bize biziň şu tygynma başvurumyzda berilen bir broşura «Ко мне применяется Дублинская процедура. Что это значит?» diýip ýüzünde ýazylydyr. Ve bu arada internette de kän, YouTube'larda da kän Dublin prosedurasy diýseňiz. Yani Dublin aslında nemeden gelip çykýar. Öňler iki gerek başvurup bolýan eken. Çünkü o wagt Eurodac tip sistemleri bolmansoň, ortak bir howuz sistemasy bolmansoň, misal üçin bir illeş esasen Türk raýatlarynyň köp eden zatlarynyň biri şol. Meniň çünki YouTube'dan görenim şonu. Türkmenlerde ýok, intergon olar ýazat. Çünkü daşary ýurda sığınma ubejişe berenler Türkiýede has öňrek başlady Türk raýatlaryna. Yani misal üçin hem Gollandiýadan tawşyrýar, hem Germaniýadan tawşyrýar. Hem gidýär ýene Daniýa döwletinden tawşyrýar. Yani iki ýerden, üç ýerden tawşyryp alanlar bar da. Dublin şol iki ýerde tawşyrylmasyn diýip aslında şo niýet bilen döredilen. Misal üçin hem Polşadan hem gidip Germaniýadan hem soň ýene Şweçiýadan tawşyryp üçtünden alıp, üçtünden pul alıp şeýdip hytyrçylyk edenler bolup durýar. Şoň esasynda da dören Dublin prosedurasy. Muňa haýsy döwletler girýär? Ilk bilen şonu aýdaýyn. 28 döwlet girýär muňa vatandaşlar. Awstriýa, Belgiýa, Bolgariýa, Wengriýa, Germaniýa, Gretsiýa, Daniýa, Irlandiýa, Italiýa, Ispaniýa, Kiprň bu wagtly elbetde Türk tarapy däl. Latviýa, Litwa, Lüksemburg, Malta, Niderlandy, Polşa, Portugaliýa, Rumyniýa, Slowakiýa, Sloveniýa, Soedinённые Королевства, Angliýa girýär, United Kingdom, Finlandiýa, Fransiýa, Horwatiýa, Çekiýa, Şwetsiýa, Estoniýa. Ýene de 4 döwlet girýär. Bular Ýewropaýyň içinde däl döwletler. Bularam Norwegiýa, Islandiýa, Şweitsariýa we Liechtenstein. Şu 4 döwlet bilenem misal üçin Ýewropaýyň içine geldiň, Ýewropaýyga başwurdyň, diýelim kabul etmedi diýip Şweitsariýa geçmesinler diýip Şweitsariýada adam şunun içine giren vatandaşlar. Indi bu ýerde näme aýdylýar? Esasy aýdylýan zatlar vatandaşlar, siz şonu size aýtmakçy. Siziň Dublin prosedurasy boýunça misal üçin aýdaly ilki siz Germaniýa döwletine geldiňiz. Soňam men Germaniýadan tawşyrjak geldi. Aýtdyňyz men Gollandiýadan tawşyrjak diýdiňiz. Gollandiýa baran wagtyňyz size siziň barmak ýylyňyz aeroportdan haýsy döwletden Ýewropa döwletleriniň haýsyna girendiňiz anyklanandan soň sizi şo döwlete izni berýärler vatandaşlar. Şol Dublinski proseduran geregi, esasy geregi şol.
Yani inha men Polşa dowletinden geldim. Soňam Şwedse dowletine bardym-da şo taýdan politisk UBŞ ýani sygynma soradym. Şwedse dowleti aýtdy. Olar diýdi, biz diýdi muny Polşa dowletine soramokçy. Çünki Polşa dowletiniň jogapkärçiliginde bu zat diýdi. Ýani aslynda her dowlet öz üstüne alasy gelen ok. Sygynmaçynam, migrantam, hiç sada medet gelen ok aslynda watandaşlar. Ana naýyň watandaşlar hiç de mekece de sygynmacy isleýän ok. Şoň üçin olaň arasyna alalaşyk esasynda bular ýüz tutýarlar. Häzir men size şu taýdan ýazylan näme boýunça da okap bereýin. Bu proseduranyň wagty we ýene näçe wagtda bular jogap bermeli? Nähilek bolanda bular jogap hökmüne kabul edýärler? Şeredin şu taýda если мы решим, что за рассмотрение вашего ходатайства отвечает другая сторона, мы направим ту сторону просьбу принять на себе эту ответственность в течение 3 месяцев с момента подачи вашего ходатайства в нашей стране. Yani 3 ayın içinde jogapkärçiligi çekmeleri gerek. Bular sırada şoňa ýüz tutýarlar. Однако, если ответственность другой стороны установлена на основании данных об отпечатках ваших пальцев, прошение этой другой стороне будет направлено в течение 2 месяца с момента получения результатов из системы Eurodac. Eurodac sistemasynyň alýarlar. Eurodac sistemasyna siziň barmagyňyz nirde haýsy dowletden gireniňiz tagan bularda görünýär watandaşlar. Men pasportum ýok, men pasportumy ýitirdim, ýene öwretdim. Ol hiçlik neme bolup bilen ok watandaşlar. Düşünýäňiz? Şoň üçin bular hat ýazýarlar. Siziň Eurodac sistemi boýunça haýsy dowletden giren bolsaňyz, şoň esasynda hat ýazýarlar şu dowlete. Şo dowletem size jogap bermäge borçly. 2 heptaň içinde. Teredin. Страна, которой мы направляем такую просьбу, обязана ответить на него в течение 1 месяца с момента его получения или в течение 2 недель, если просьба основана на данных Eurodac. Eurodac esasında yüzlenen olsak 2 hepde ve 1 ayın içinde jogap bermeli. Şolar eger jogap bermese de kabul etdi hasap edilýär. Yani Polşa dowletine men üçin mysal üçin 100 tutanlar Polşa dowleti jogap bermenmeli Şwedse dowletine. Ýöne olar üçin päskel bolanok. Jogap bermedi, şonuň kabul etdi hasap edilýär. Если эта страна не отвечает в установленные сроки, это значит, что она приняла на себя ответственность за вашего ходатайства и согласна принять вас обратно diye. Yani meniň şu zatlaryň üstünde öwrenmänligim birazajyk meniň ýalňyşlygym boldy we Şwedse dowletine biderek çykdaşlar edip gitmemi dogry aýtsam özüme ziýan hasaplaýan. Yani hem şol ortada 2 ay ýaly wagt ýitirdim, hem pulumy ýitirdim. Meniň üçin ölen iň gymmatly zat wagtdy ýani. Meniň Türkiýeden Ýewropaga gaýtmagym haýsam bolsa bir Ýewropa dowletine beliklen aýdyşýaly yerleşeýin diýen maksat bilen gelmedim ýani. Maşgalamyň şo Türkmenistan hökümetiniň içindäki zulumdan halat edilmegi. Men Türkmenistany watandaşlar türme diýip hasaplaýan. Yani Türkmenistandan çıkarıp biljek her bir maşgalanyň hem türmeden halas bolýanlygyny hasaplaýan. Şonuň üçin yani muny siz has beter Hataýdaky Urumçy halkynyň kampdaky ýaşaýşy alam deňeşdirip bilersiňiz. Ondan beter Demirgazyk Koreýaly daşynak halk bilen üzüňeleşdirilýän, interneti kesilýän dowlet diýip hasaplap bilersiňiz. Netijede şu Türkmenistany men açyk howa Türkmenistan diýip hasaplaýan. Türme. Yani dünýä adam bir gedek gelýär, ol ömrüni türmede geçirýär da. Şonuň üçin hem meniň esasy gelmegimdäki maksadam şol Ýewropany ulanmam. Yani dernek başkany bolup gören wagtymam men Türkiýe Cumhuriýetine de hat ýazdym. Recep Tayyip Erdogana
hatıma cevap gelmedi. Resmi derneğin adından yazdım vatandaşlar. Sivil toplum kuruluş müdürü bilen randevu alacak boldum Türkiye'de. Olaram cevap vermedi. Randevuma cevap vermediler ve Türkiye'de menin işimin has kıyın olacağını göz getirdim. Ve başka da käbir sebäpler esasında Polşa dowlatyna gaýtmaga karar verdim. Indi men size şu neme barada da Şwetsiýa dowlatynyň Migration Sverket diýen nemesine de ýazan hatymy görkezjek häzir. Vatandaşlar özüňizem göz getirin. Ýani başgalaryň aýdyşy ýaly olary uratdymy ýa-da meniň özüm gaýtdymmy o taýdanam özüňiz wywat çykaryň. Ha, seredin vatandaşlar. Ha şu taýda men hat ýazýan. Malmo Aterwan'den den hetenip şunu men şo wagt migrasiýaň özünden aldym. Şo wagt migrasiýanyň poçtasyna şolar ýaly hat ýazdym. Haçan ýazypdyryn 28-nji ojak diýär. Seredin juma güni saat 15:43-de 28-nji ýanwarda ýazypdyryn. Dear, I really having depression regarding with my family in Turkmenistan. Their life is under risk every single day. Please arrange my ticket as soon as possible. I'm worried about my family life. Everyday pressure getting high in Turkmenistan. I don't have a time for much waiting. Please send me back to Poland and I want to accelerate to reach my family. Please help me. Thanks. Bu taýda da Mia diýip biri jogap berdi. Hi, Mohammed. We have ordered the ticket, but we are waiting for a confirmation. The ticket will be ready as soon as possible. Diýip jogap berdi. Men gayrat edin. Tizlendirin diýip berdi. So thank you for your response diýip ýazdym. Yine de şu ýerde meniň başta yani bu 25-nji ýanwarda ýazan hatym. 25-nji ýanwarda men bulun adreslerini alamda. I am coming back to camp today. Men kampa gelip oturýan idim çünkü men şo wagt Stockholm'dadym. Will be there till 3 p.m. Saat 3:00 men şo taýda bolýan. Men idim Polşa gitmek isleýän. Please arrange my flight in urgent way. I don't want to appeal a court to the migration circuit. Disökkel migrasiýan ýurtdan beren jogaby boýunça men idim sud kadiýeti ýurtup bilýän hukukym bar, ýöne ýurtutjak geldim. I need a European country just for a unite for family. Yani Ýewropa döwletleri maňa diňe maşgalan birikme üçin gerek diýdim. I'm here not for comfort life. Yani has gowdurma üçin gelmedim men bärik diýdim. I hope Poland will accept my asylum and meet with my family in short time. Thank you for understanding. Yani meniň ýanwar aýyna howlup görüm. Yani henidem howlup gör şu tema boýunça. Olaryň jogap ýazyşy. Hi Nur Muhammad, thank you for the information. A trip is being planned for you to go to Poland as soon as there is a ticket ready. The migration staff at the hotel will inform you. Yani meniň galyp görän otelimde bar diýdi. Size habar bererler diýdi. Siziň ýerinize Polşa gitmeňiň plany diýdi. Näme goýuldy diýdi. Bolýa köp sag bolun, minnetdar diýdim. Aýöne biziň aktivistlerimiz näme gurrun çykarýar vatandaşlar? Biziň aktivistlerimiz özüne Türkmenistanyň demokratik hukuk döwleti bolmagy üçin görüşýärin diýip görün. Sizi aktivistlerimiz arkamızdan gep çıkarıp inha meni uğrattırdım, men näme etmedim, men plan etmedim. Şu at vermek isleýän o has beterrak jogap bermek isleýän aslında olary. Ýöne men olary bilen hem deň bolmaýyn, adamçylyk bizde galsyn. Biziň arkamızdan inha ýok, Nuriýyň üstünden men hat ýazdym, ýene öwretdim. Yalan vatandaşlar, hemme zat yalan, yalançylaryň mumy ýassa çenne diýipdirler. Şo zatlarda ynana oturmaň. Size aýtjakladym. Dublin prosedurasy men şu taýda da käbir ýerleşýänmize kömek etdim. Meniň adymy berip bilersiňiz. Eger şu efirler görýän bolsaňyz,
aşaklarına teşvir galýar bolsaňyz we Germaniýada asyluma tawşyran bolsaňyz, sığınma tawşyran bolsaňyz, eger elimden gelýän bolsa men hatda referans hem bolup biljek. Çünki men bir kısa iýleşme boldumam. Şonuň esasynda da şonuň işi ansatlaşdy watandaşlar. Yani hani nura bermezler, näme etmezler diýär-de. Ni onun srogu var vatandaşlar. Bunun srogu diýip bir zat var. Срок diye. Выдача решения по делу представления международной охраны должна состояться в течение 6 месяцев со дня подачи заявления diye. Ardan bereninden 6 ay içinde cevap verilmeli diye. В особых случаях срок можно продлить до 15 месяцев. Yani 15 aya hüşürlük bilinýär aýratyn ýagdaýlarda. 15 ýagdaý diýmegem 1 ýyl 3 ay diýmek. Yani käwir sebäpler bolup biler. Ýöne 6 aýyň içinde sana işlemene ruhsat, yaşamana ruhsat, şu beýleki zatlara geçmek üçin 6 ay yeterlik sebäp. Ýöne 6 aýdan öň berilen ok vatandaşlar. Meniň hem şu zada başvurumy fevral aýynyň 9-y diýip hasaplanýar. Yani awgust aýynyň 9-y 1 ay başlaýdy. Indi yani nuru bermeýänler, ýok intigam almanlar, ýene öwredipdir, ýaly gurrunlary gulak gawartmaň çünki käbir adamlaryň bary işi nuru boldy. Käbir adamlaryň käbir adam sypatly adamlar, adam sypatly diýim yani. Asla adam däl olur. Çünki näme esasynda bular ýa tökmet atýarlar biljek gel ýöne. Bizim asylum problemamız meniň öz problemam, meniň şahsy problemam. Näme üçin bu derece meniň şahsy durmuşyma gatnaşýarlar bilemok. Yer gelende başga jogaplarym bererin ýöne daşary ýurtdaky Germaniýadaky illeşenmiz. Onsoň esasen Ukrainadan geçenlerde şolaryň köpüsine Germaniýadan tawşyrmak ruhsat berildi çünki olar eger ilkinji basan ýurduny tawşyrmaly bolsady, onu Polşada tawşyrmaly bolardy ki adalatsyz bolýar. Yani Polşa çünkü terheden oturan döwlet, şoň üçin hem Ukrainadan gelen raýatlara edir şu zatlarda gaty bir sereden oklar. Hatta Şweçya baran ýerleşdirmede de bar Germaniýadan tawşyr diýip Germaniýa urudanlaryny bilýär. Yani ýükün agramly bölegini Germaniýa çekip otyr watandaşlar. Indi bizim Dublinski proseduramyzyň netijesine garaşýar. Näme netije berer, onu siziň bilen paýlaşar. Wagty gelende elbetde. Bunu näme üçin paýlaşmaga mejbur bolýan? Çünki meniň arkamdan nuruny kabul edenok, basym izimden gelýär diýip gören Dilber Abalakowa diýip bir çykdy. Izimizden arkamyzdan gepler gürrüň edip gör. Näme esasynda gürleýär, näme asnawanysyny gürleýär. Dilber Abalakowa da Ingo Jorosy Zarina Ataýewa. Yani näme üçin bular ýazgatlary ýaýradýarlar bilemok. Ýöne şolaryň geljekde men barada aýdyp biljek her bir sözüňizi has ünslerek bolmagyňyzy çagyrýan. Çünki ýaňy ýakynna baha Kipriňam meniň Polşa gaýdanymda 4-5 adamynyň pulunu alyp gaýtdy diýen videosyny Kakamrat Kadirowam paýlaşdy öz kanalyna. Ve onun yüzüne bastık. Halkın içinde TikTok'ta cevap verilmeyen maskara olup gitti. Kaçıp gitti hatta. Çünkü o tayda başka sorularım verildi, cevap verilmedi vatandaşlar. Şonun için men aslında şu videonu alıp YouTube'a koyubilýän ýöne meniň yıkılanyň üstünden basmak, yıkılanyň götünden menen bir depeýin diýen ýaly düşünjem ýok. Bagyşlaň sizinki ýaly. Sizde baýyna şu pikirler, düşünceler gördüm men käbirleriňizde. Kakamrat Kadirowda da bar şu häsiýet. Oýun türkmenliği ýan Rowşan Kılıçowda da bar şu häsiýet. Baha Kiprde da bar eken we beýlekilerde de bar. Inden beýlek her biriňize faktlar bilen men jogap bererim. Siziň atdan tökmetleňizden, şyltyklaryňyzdan ýadadym. Jogap bermejek bolup elimden gelen mediýany ýöne siz käbirleriňiz gaşanýaňyz. Şoň üçin gaşanmaň, gaşasam erwet gaşar, birinden ha gaşadyk, gaçyp gitdi. Şonuň üçin watandaşlar, Dublin prosedurasy şundan ibarat. Meniňki intak netijesi öňde.
Polşa hökümetem özüçe uladyp biler, başga edip biler. Ol meni saklamaz watandaşlar. Gerek bolsa men Polşa hökümeti bilenem görüşür. Gerek bolsa men üçin hiç mesele ýok. Awo. Ýöne şu zatlaryň gysgaly ýa-da çözülmegi üçin elimizden geleni edip ýörüz. Siziň hem köpüňiz gyzyklanýansyňyz bilýän. Polşa döwletinde de başga da Türkmenistan illeşmemiz bar. Eger siz siziňle hemmäňize değişli. Eger siz asaylyma ýani sığınma tawşaran bolsaňyz, siziň etjek ýekejek gepiňiz, gurrunňyz Türkmenistan hökümetinden ýa-da şonuň sistemasynyň size azar berýänligi, siz şonu tankit etýänligiňizi, azdakäne görüşýänligiňizi, şolurda görüşýän aktivistler bilenem gatnaşýanlygyňyzy aýtmasaňyz, watandaşlar siziň asaylym nämeňe kabul edilmez. Yani ay iş ýok, ay açlyk, ay gytçylyk, ay Türkmenistan diktatura diýeniňiz bilen size olar ýazat berilenok, iminle saňa nähile kop dördülýänligini siziň suwd etmeňiz gerek. Biziň hem daşymyzda bir giden suwtnamalar boldy Türkmenistanyň haýsy gullugynyň şakallary biziň üstümizde ýiberdiler bilenmok. Ýöne İstanbuldaky bolan polisiýanyň biziň öýümüze gelmegi, soňuna gaýdamdan soňam gül getirilmegi, gülüň içinde käwirdatlaryň bolmagy, şularyň hemmesi ýalan däl watandaşlar. Ya derneğin daşyndaky topulmaklary, ýa-da biz birgede konsullugy ödemizde ýydarlanmagymyz bolan hiç ýalan däl. Ýöne şolaryň käbirlerini men delile de goşmanlaryna, interwiwum meniň 4 sagat sürdi. Şol interwiwda daja hatda şu polisiýanyň öýüme geleni narkotik tägäkde şolar goşulmadan watandaşlar. Şu diýilen içine. Çünkü tema o kadar ken ki 1 Awgust temasy, başga temalar olar gurrun berýänçem 4 sagat geçti. Çünkü perevodçu we mağatayda. Neyse vatandaşlar, diýjeklerim şondan ibaret. Eger siz Dublin prosedurasyny azakana düşünen bolsaňyz, haýsy döwlete başvurasyňyz gelýän bolsa, şo döwlete gonuň, geliňizde şo döwlete gelin, şo döwletden hem tawşaryň. Biderek wagtyňyzy ýitirmäň, başga döwletlere gitjek bolup, başga döwletlere barjak bolup, haýsy döwletden tawşarasyň gelýän bolsa, gön şo döwlete gonmaňyzy size maslahat berýän watandaşlar. Bolmasa da biderek menki ýaly 2 aý wagt ýitirersiniz. Netijede o Şweçýany gördük. Ýöne dogry maýtsam özüňde nähili duýgu galdyrdy Şweçýa diýsem, bir hili ýapyk howasy, bir aýyň dowamynda bir gedek ýa 2 gedek gün görüntüň ýa görmersiň, bir hili strese sokýan bir ýurt gaty bir dogry maýtsam halamadym özümem watandaşlar. Biram şo taýdaky öz Türkmenlerimiziň diýenine şu bir kisany olaýmasa galanyň hakykatdan hem ýani etikun u 5 alwa meni şular bilen şu ýurtda gatnaşyk saklajak bolsam şolaryň hiç semereklik gaýtdym da dogry maýtsam. Şolar ýalan özlerini ýigrendirdiler. Şonuň üçin maňa Polşa boldy, ýok Şweçýa boldy, ýok Germaniýa boldy, Gollandiýa tapady ýok. Meniň esasym pikirlenmeni isteýän gömersiňiz şonda dur bilýän, onuň ýerde durmaýan watandaşlar. Kim näme diýip pikiretse şonu etsin. Elbetde her bir atanyň öz maşgalasy üçin, öz çağalary üçin görüş etmegi gerek. Türkmenistan hökümetinden ýa para berip çykararsynız, ýa-da belki şolum bolmaz. Uzak möhlete sürjegi meňzeş, çünkü ýyl aýyna ýollar açylýar diýdiler, bu aýyň 8-i. Yani adamlar Allah otur Türkmenistan hükümeti halka Allah otur büyüme otur geçen sizin ömrünüz bolup dur. Sizin ömrünüz ýalňyz geçip dur. Sizin ömrünüz kynçylyk bilen geçip dur. Vatandaşlarymyň bir azajyk şururda öldürünü görüşmegine çağırýan. Hemme zady biz aktivistlerden garaşma. Size etmeli vatandaşlar. Sizin hem borcuňyz bar. Bizim maksadymyz aktivistleriň islegine görä döwlet gurmak däl vatandaşlar. Hemmämiziň islegine görä döwletiň gurulmagy. Şoň üçin inni gorkuňyzy aýryp belli bir derejede halk watan üçin şol urda görüşüp
gerek bolsa şehit bolmalym bolsa şehit bolmaga da taýin diýip, ýani çünki bu ýolda her zat bolup biler, biz bilemizok. Siziň hem şol urda birazjyk gaýrat görkezmeňizi, mertlik görkezmeňizi arzu edýän inşallah. Henidem aýraçylyk dowam edip otyr, henidem kösençlik dowam edip otyr. Halkyň ağysy bilen işi ýok Türkmenistanyň hökümetiniň, Türkmenistanyň prezidentiniň. Anha nisip bolsa ýakyn wagtda konstitusiýa we gödök bozulmalar barada da bir çykyş etmekçi. Şol atlary gödüme oturan Türkmenistan hökümeti eger size aýdýan bolsa, şo YouTube'da şonu görýänmi, kommentariýa goýýanmy diýen bolsa, diýmek biziň aýdýan sözlerimizden, bolýan wakalardan hem habarly ýöne gödüme oturan hökümet etirkun biz görmeýänler, bilmeýänler, eşitmeýänler diýme haky bolmaýar. Çünki Türkmenistan hökümetiniň ulanýan metodyny her kim bilip otyr watandaşlar. Ýani nädip sen kommentariýa ýazýanlar tapyp öýüne bar bilýän dänim. Gödök bozulmalar baradaky edilen çykyşlary, suwutnamalar göreňok diýilen soraw goýular öňünde. Şoň üçin watandaşlar käbirler diýýänler Türkmenistanyň prezidentine sövmeler, nämetmeler. Nämeň esasynda sövmeler, nämeň esasynda diýsat diýmeler, mysal üçin. Esas näme? Konstitusiýany görkezersiň da, dogry dämi? O konstitusiýany ol hormat goýýarmy da biz hormat goýmalyny. Yani karşı taraf hormat goýýarmy konstitusiýa şu wagt. Konstitusiýa hormat goýýan bolsa, onda dogry. Ýöne bir taraf konstitusiýa hormat goýanok, hormat goýmaly tarapam diňe halkmyşyn, olar ýa düzgün ýok. Konstitusiýa prezidentiň öýden boýun, ministrleň öýden boýun. Şol atlary gol çekenden soň güýje girýär. Bu torya birinji boýun bolmaly prezident. Asla şonuň kepili bolup durýar. Ýöne anha şatlyk şefiýal haramzadalaryň üstüne edip oturan oýuny men netip bolsa indiki çykyşlarymda goýmakçy, şu wagt oň ýerinde. Başga da sorajaklaryňyz bar bolsa watandaşlar men jogap bereýin kommentariýalara. Polisiýa beşi almak birinji haýsy ýurda birinji gelen bolsaňyz şo taýda başvuruň gönü almaly. Başvurunyň gonyp almaly diýeniň ýalan niýe? Beşi almak üçin birinji haýsy ýurda birinji gelen bolsaňyz seredin. Oň içinde bir kısanak käwir istisnalar var. Yani seniň mysal üçin Polşa gonyp Germaniýa tawşyryp bilersiň. Hawa Germaniýada bir garnaşyň bar bolsa, ýeneň bolsa, onyň bolsa, munyň bolsa öňden bäri galyp görün. Şo käwir istisnajyklary var. Men esasy zadyny aýtdym. Yalan zady ýok, yalan däl. Meniň özümün birinji Polşa gelip soňam ýygyma gitdim. Yani munyň nämesi yalan? Sen Şweç'e gittin berdilermi? Yok. Polşa bardın berdilermi? Yok. Türkiye'de sana bermeýär, sen birinji Dubaýa başvurdun. Ertekide gezip görenlerim var. Ertekide gezip görenlerim var. Gynansagan. Nuri spektakl oýnaýan, oňorňok sen öz-özüňi satyp otyrsyň diýe. Napadeniýa başladylar watandaşlar meniň kamerama. Herdat edýärler. Häzir siziň oýnuňyz bolsa meniň hem oýnum bar. Çünki zapasda ýene bir kameram bar watandaşlar. Watandaşlar yalan däl ol. Watandaşlar haýsy döwlete başvurmak isleýän bolsaňyz, ýani mysal üçin Gollandiýada ýaşamak isleýän bolsaň gidip Belgiýa gonyp, Belgiýadan Gollandiýa geçip oturmaň watandaşlar. Ýeriňizi uradýarlar. Eurodac sistema bar. Seniň şu barmagyň, şo döwlete haýsy döwlete giren bolsaň şo döwletde galýar ol. Men pasportymy ýitirdim diýip pasportyny alyp sowzamaňda da peýdasy ýok. Ol seniň işiň birazjyk uzağa çekdirýär. İşiň kynlaşdyrýar watandaşlar. Başga adeden ok. Maňa da käbir aýdylan zatlara görä hereket edenim üçin ýalňyş anlam gördüm. Başga ýoly bar watandaşlar, ýene bir ýoly bar. Şweç'e gidip Şweç'de galasyňyz gelýärmi? Haýsy döwletden bolsaňyz barýaňyzda şo ýurtda minimum 6 aý gaçak galýaňyz. Minimum 6 aý gaçak galýaňyz.
Şondan soň şo dowlatyň güýji ýetdi watandaşlar. 6 ay gaçak diýmegem, ýani black diýerler Şwetsiyada, black galmaly, gara bolup galmaly sen. Ýatara ýeriň özüň tapmaly, ýejek içeceğiň özüň tapmaly. Ha meniň hem şo mümkinçiligim bardy, sag bolsun, adyna da oturjak gel bärden. Bardy şo mümkinçiligim. Maňa hatda ýatnha jaý, ha ýejek içeceğim mesele däl. Diýdi ýöne men maşgalam üçin çykandygym üçin men 6 ay ýitirmäge özümde sabrym ýok. Şo wagtdam şol ýazan mailim hem şol. Ştaýk gelibem men bir gerek bir iki gerek nime Polşa hökümetine hat ýazdym. Prosedurany tüýlenip bermekleri üçin. 6 ay diýdiler, şo 6 aýynyň geçmegine garaşýan watandaşlar, ondan soň onu galany görüberer. Ýöne siziň şol eliňizde wizaňyz bar bolsa, wizaňyz bu torundan 6 ay gaçak galmaly 7-nji aýynda siz başvurmaly bolýaňyz. Mysal üçin aýdaly Italiýadan giriş yapdyňyz. Italiýada da galasyňyz gelenok. Aýtdylar, ha diýdi, Gallanca gowy dowlat, ben Gallancadan tapşyrjak. Siziň Italiýadan Gallanca geçeňizden soň, ýani şu eliňizdäki wizaňyzyň sorawynyň bu torundan 6 aýlap siz gaçak gezmeli watandaşlar. Gaçak gezmeli, ondan soň tapşyrmalysyz. Ýene bir zat 1 ýyllana öň etmeli. Ýani 1 ýyl dawam eger tapşyrmasaňyz, soň baryp tapşyraňyzda size şunu diýerler. Sen näme üçin 1 ýyllap tapşyrmadyň onu diýerler watandaşlar. Şo tarapam bardyr. Ýani ingo wagty 6 ay bilen 1 ýylyň arasynda tapşyrmaly bolýaňyz. Ýani Şwetsiýa baran bolsaňyz, şu wagt Şwetsiýadan diňläp oturan ba bolsa 6 aýlap şo taýda gezip bilseňiz, tapawdy ýok, siz Germaniýadan bol, Ukrainadan gelen bol, nirden gelen bolun, 6 ay geçirip bilseňiz, şondan soň tapşyrsaňyz, eýem Şwetsiýa hökümeti almaga borçly bolýar. Ýöne siziň hem eliňizde delilleňiz bolmaly. Ýani siziň şu Türkmenistanyň diktaturasyny tankit edýänligiňiz barada, şu Türkmenistanyň diktaturasy bilen görüşýänligiňiz barada, aktivistligiňiz barada, şu aktivistler bilen habarlaşyp görenligiňiz barada. Tapawdy ýok. Bu halkyň sesindäki topar bolsun, başgasy bolsun, birlerinden siz şoňa patwierdaýşy hat almaly bolýaňyzmy? Ýa-da referans görkezmeli bolýaňyz, çünki gepleşiň soňunda menden sorady. Referans ýokmunda görkezmek isleýän adamyňyz barmy diýdi, men ýok diýdim, berjek gel, ýok diýdim. Şu deliller men ýetipdi pasaklaýan diýdim. Berjek gel, ýani men çünki olam diýdi, wagt getirýär diýdi. Ýok, men berjek gel diýdim. Ýani referans ýokmunda hiç kimem goýjak gel diýdim. Hada şu aýdan datlarymga ýyzyna durýan diýdim. Onu gerekli dokumentlerimi berdim. İstanbul'un il göç idaresinin biz barada gözläp gören hatynyň bir suraty, Türkmenistanyň baş konsullugynyň biz barada 1 awgustda ýazan haty, bizi yalan töhmet aýyplamalar etmegi, biziň üçin ýatmagymyz, polisiýanyň beren jogaby, o taýda gol çekmän goýan nämämiz hemme zady düşünürdim. Başka da deliller berdik. Netijesine garaşýar. Biziň şu wagt edip gören işimiz netip bolsa netije berer. Howlukman watandaşlar hemme zat öz erkinde durkuna gidip barýar. Çünkü hemme zat aýdyban bilemdik. Biziň ana kynçylygymyz hem şonda watandaşlar. Meniň kameramy nemetdiler bolýan, han göreýin, öňküsine geçip göreýin ýene. Meniň kameramy watandaşlar oýnaýarlar, şoň üçin hem şolary ýaly bolýar. Aýdana meniň kameramy yapmak ýoly bilen finansiýalar, esasen TikTok'da da şu zat başyma gelýär, YouTube'da da. Nesip bolsa Türkmenistan hökümeti bilen halkçynlyka çemeleşmegiň uğruna başladyk. Bularyň esasy içindäki bize şyltyk töhmet adyp oturan komandasy var. Muňa gollap berip oturan aktivist diýip görenlerim var. Ýani akylsızlygyndan barýam kadip meni hasaplayan. Ýani biz düşünemdik da ýani şu aktiwistlaryň içinde halkyň kellesini çarşa döndürip oturan belli bir topar var we şolar bilen hem
işleşip oturan käbir aktivistler var. Muňa nähil düşünmeli? Yani men vay plan, can, nipten götüň oşak gelmesem sırada düşman bolmalymy sen? Yani şulan her bir kiçicik diktaturalar vatandaşlar. Kiçicik diktaturalar. Yani şu bize yamanlyk edýänden toguzanlyk götermi, şol özüne syla hormat edip plan, can dip durmasak, şolar ýa görülmeçilige girýärler vatandaşlar. Bularga wagt gelende ýüzüni açar, ýeri gelende. Yani juda başarmasa gönümel töhmet atýarlar da. Ana bäş oglunyň puluny alyp gidip Polşa gaçyp gitdi diýlen ýaly töhmet atýarlar. Tutnaman hali diýsem ýok. Düýün onu mene çykyp meni barada video edýär. Sen nämeňe sen gowra sen ne badyr bilýän, ýöne öküzde de var gowra. Konserwatsyna salýarlar soň diýip aýtdylar sana YouTube, TikTokda da. Gowraňa buýsanýarmy, nämeňe buýsanýarmy men bilemok. Onu gollap oturan yine käbir illeşsem ma. Şu wagt hakykatdan hem at beresim gelenok. Ýöne özüňiz bilýäňiz iderlap oturan bolsaňyz. Şoň üçin watandaşlar indi biz barada töhmet ataňyzda birazjyk ünsürak bolun. Gönümel adyňyz bilen çykyş eder. Töhmet atanlar barada diýen. Gön adyňyz bilen çykyş eder. Başarsaňyz halkyň içinde ömrüňiň soňuna şenli gidýär olansoň. Özüňiz aklap bilmeýäňiz. Töhmet ataňyzda gaýrat ediňde äga bolun ýani. Hawa şu wagt sud ýok. Şu wagt sud ýok. Türkmenistanda da sistema ýok, adalat ýok. Yani gidip ýüz tutarlyk bir ýerimiz ýok. Pikir etmeň watandaşlar, şu wagt daşynlaky aktivistleň arasynda demokratiýa diýen o perkim agzyna geleni diýip töhmet atyp pedileken aýby diýip şeýdi oturýarlar. Bu zat geljekde de suda ýüz tutup bolýar watandaşlar. Şo wagt geden zadyňy şo wagt jogap bermeli bolmagy mümkin. Şoň üçin başarsaňyz töhmet atma. Bolsaň esasan sen aktivist bolsaň, adam hukuklaryny gözleýän bolsaň, seniň asla da atma hakyň ýok. Näme üçin atýan töhmet? Näme esasynda töhmet atýan? Men düşünemok. Yani görülmeçiliğiniz bardır, başka zat bardır. Bizin ha goýsam, sizem goýup ýitip gidip barýaňyz. Hereket etsegem bolsa, menim hereket etjek diýip ýarşýaňyz. Biz bir-birimiz bilen ýarşmaly, ho, janlygyň. Bizim maksadymyz ýarşyp, öňetene baýdak berilen o taýda. Öňetene bu prezidenti postam berilen o. Siz şoňa düşünmeýän bolsaňyz, gidin-de täzeden siyasi bilimleri öwreniň. Prezidenti halk saýlaýar. Kim bolsa şo bolsun, men boljak diýip biler her kim. Ýöne halk saýlarmy, saýlamazmy onu seretmelisiňiz da ho. Her kim men boljak diýär, ýöne onu kim saýlajagyny halk çözmelidir. Sen eýýän men boljak, şoňa görä da bolar diýýän bolsaň sen diktaturany gurduň bolýar. Yani bulan içinde yarış var vatandaşlar, käbirleriniň içinde. Galyp barýan ýaly, öňe gidip barýanmy, sırada aýyňdan çekýärler şeýdi. Kakamraty diýip mysal üçin. Polşa näme üçin gitdiň, näme üçin ýüregi düşäýdiň aý. Sen näme ýeriň saklap oturanda atbamy, elinde näme naruşnik barmy, näme bar? Bar gitdan ha Türkmenistan. Bar da iş, näme iş etjek bolsaň ediber. Yani neticede vatandaşlar şu töhmetlerin esasında da men şu öz şahsy durmuşyma gurrun bermeli boldum da. Bolmasa asla hiç kimi gyzyklandyran ok meniň näme edip görenim. Meniň şahsy durmuşymdy. Ýöne yok yalan, yok palan, yok paspadan bararsyň, barmarsyň. Men Türkmenistana barjak, men pikir etmeň şu ýurtda men galar öýdüm. Pikir etmeň. Her wagtdan men ýüze öndürüp bilýän şu wagtdan her wagtdan berilen wagty maňa gerek gelýi bilýän 5 ýyla çenli men wagtym watandaşlar. Yüzümü öndürüp bilýän, men maňa gerek gel, men ýurdumy ötjek diýip bilýän watandaşlar. Sığınmaçylaryň hemme bilýär şonu. Ondan soň ýöne Международный защитаdan çykýanyz diňe. Sizi goran oklar. Şo bolly. Şondan soň. Saň aýdýarlar şu döwletlere gitme diýerler. Sen hem şo döwletlere gitsen goram zok diýer. Düşündiňiz? Tak şo watandaşlar yani bir häzirlik şunu ýaly edip gör. Ýöne men maşgalamy Türkiýede getirip bilen bolsam, men Türkiýeden hem gaýtmazdım. Türkiýe hökümetiniň hem şu zatlary etmejegine göz ýetirdim. En haýny gaýdamyzdan soň o taýda da renkler, işin renk ütkä uğrady.
O taýda da ranking iş ütgödi ýani prezidentin Putin'in ýanyna gitmegi Türkiýanyň gowunyna yaramadyk bolmaly. Sırada göçmenlik barada kanun ütgötdiler. Ol 2013-nji ýylda çykan kanun watandaşlar. 2013-nji ýylda çykan kanun käwagt ulanýarlar, käwagdam ulananoklar. Şeýdip gelip görler. Ol täze çykan kanun näl watandaşlar? Hawa. Meniň kameramy siz oýnaýberin, menne zapas kän watandaşlar mesele däl. Hawa. Şonuň üçin ýani Türk hökümeti hem şu wagt öz arasynda düşünşmezligiň bardygyny azajyk görkezýär. Ýöne Türkmenistanam öňe çykan tans oýnap oturan neme ýaly hökümeti. Tans oýnaýarak kim pul berse bärik çagyrýar, ol ýüpüni o taýdan çekýär, bul bärden çekýär. Güýçlü döwlet-de biz watandaşlar, güýçlü döwlet-de näme etjek? Ykdysadyetimiz güýçlü däl. Ministrlerimiz güýçlü däl, mertebeli adamlar däl. Ana biziň maksadymyz şo. Halkara arenada birazjyk sözümüz bolmagy üçin biziň ykdysadyetimiz güýçlü bolmaly, önümçiligimiz güýçlü bolmaly. Raýatlarymyz güýçlü maşgala ýagdaýlar bolmaly. Şu wagt maşgalaň hem düýgüne paltyrly ýani Türkmenistanda. Olam soňky temalar näçe? Aleyküm salam. İntak alamok vatandaşlar nesip bolsa hökmany suratda alar gelecekde. Garaşýas vatandaşlar. Türkmenistan hökümetem Ýewropada tanalmaga taýin boluber. Kamera seredip aýdýan. Türkmenistan hökümeti özüňiz alyp başyňyz şu bolsa, Ýewropadaky her bir köçedäki adamlara da tanadyp çykarsy nesip bolsa. Her bir raýata Türkmenistan hökümetiniň ýollary ýapýany sebäpli 700 näçinji günü ýapyk diýip biz nesip bolsa broşura paýlaryny bolyn siz tanadar nesip bolsa. Bolýanna köp sag bolun hemmäňiz salykda görüşeliň. Aýtjak zatlam şulardan ibaratdy. Esasy Dublin prosedurasy we sığınma bilýänimden kömek etdim. Başga da eger bilesiňiz gelse Dublin proseduru diýip bir zat bardyr. Ol sen case'ine, onyňa bagly däl watandaşlar, seniň işiňe seredilen ok gönümmel Dublin proseduru boýunça seredilýär ilki. Ondan seniň işiňe seredip başlaýarlar. Ýani Şweçiýa hökümeti men işime seretmedem. Çünki Dublin proseduru birinji gelýär watandaşlar. Dublin proseduru ilki girýäňiz, Dublin'e girmeýän bolsaňyz, ondan Şweçiýa hökümeti seredip başlaýar watandaşlar. Şonu ýapdan çykarma. Şoň üçin Dublin prosedurasyny YouTube'a ýazyň. Eliňizde internet bar. Ýazyň Dublin prosedurasy näme? Türkçe bir giden Dublinski saglaşýany, orsça, türkçe bardyr. Dublin diýip ýazsaňyz, şoň esasynda ilki siz bilen size çäre görýärler. Ýani sen Dublin'e düşýänmi, düşýän okmy? Düşmeýän bolsaň ondan soň seredip başlaýarlar. Men bolyn Dublin'e düşýän çünki biz bilen bile giden enejan näme boldy bilemok. Tavşırdymy, tavşyrmadymy ýöne 6 ay soragy bar şonuň. 6 ay soragyny geçirip ondan soň tavşyrmaly. Şonu ýöne biz bilemiz okdyk. Şonu men soň öwrenip araşdyryp, uje men tavşyramdan soň öwrenip başladym. Ýöne şoňa çenli şolaň hemme özleriň bilen ok. Şweçiýede bir de kömek etjek diýen olup öňümde düşüp görünen käbirleriň özleriň bilen ok şonu watandaşlar. Görlemesin ýani men öňüne düşdüm, getirdim, näme etdim, ýalan watandaşlar. Meniň öz pulumy 250 € pulum gitdi şoňa barýançama. Bolýa sag bolun watandaşlar, salykda görüşeliň. Ýolunuzda gowy seredin.